Youtube kanalynda ine Halkyň sesi diýen bäşinji septambrda iki däne Türkmenistanyň graždanlary, raýatlary Halmyrat Söýünow bilen Sapar Yglymow gelip ine Afganistandaky türkmenleri ýa türkmensähraly türkmenleri şo bir döwürde gelip sowet döwletinde we elaýta-da Türkmenistanda özleriniň indi türkmen watany hökmünde indi ikinji türkmen watany hökmünde ata watany hökmünde gelipdir diýip şolary gelip hawa şolaryň ýagdaýlaryna Bulary meselem şeýle KGB-niň işgärleri diýip belli etýär. Indi göreli bulaň özleri kim? Sapar Yklymow diýýäni Türkmenistanyň indi özbaşdaklygy başlan wagtynda 91-nji ýyldan soň onki däne ýaňky orunbasarlaryň biriniň hesabyna girýär. Ol şol hojalyk ýa ekrançylyk ministri, oň agasy Sapar Yklymowyň agasy Ymamberdi Yklymow oň eýesi bolýar, oň orunbasarlygynda işleýär. Şo wagtda-da indi Gögenbat tarapdan gelip oruslar bilen bir käbir dogoworlar ýa bir kontraktlar edip Gögenbada gelip oň üsti bilen hem tarybyn ýarym million dollar o ýerden öz jübüsine urup ogurlyk edýär. Soňam Türkiýä gaçyp gaýtýar. Türkiýä gaçyp gaýdanda o ýerde türkmen döwletiniň üstünde şol şikaýat açýar, žaloba açýar we Türkiýe döwletine muny tutmagyny soraýar. Türkiýe döwleti muny tutýar, ýöne bi Eglymowyň indi şol elinde orus pasporty bolany üçin we başga tarapdan hem şo wagt gelip dämi Azatlyk radiosy bilen hem şeýle bir gürrüň geçirip, men Nyýazowa garşy diýip, şeýle ýagdaýdan Şwesiýa çykmana we Şwesiýada ýerleşmäne mümkinçilik tapýar. Oň elbetde şol häzir kriminal ýa jenaýy perwendesi heniz hem Türkmenistanda açyk dur. Indi Halmyrat Söýünow diýýäni kim? Halmyrat Söýünow Orslar umuman Soýuz döwleti Afganystana çozan wagty şo ýerde bar şo ýerdäki hereketlere goşulan bir towaryna o ýerdäki indi türkmeniňmi özbekiňmi gyrgyzyňmy gazagyňmy ýa başga adamlaryň ýa hezarlaryň ganyna eli bulaşan adam. Onsoňam bi gelip ýaňky Aýallaryň hormatyna-da bozukçylyk eden adamlaryň biri. Bir gelip ýaňky Gyzlarwadyň, Gyzlarwat şäheriniň ýaňky fermandarynyň orunbasary wagty şu ýerdäki iş, aýal işçileriň birini aldaşdyryp, şeýle oňa zat etýär. Bozukçylyk hereketleri etýär. We ondan soňam bir aýalyň adamsy muny eşidip bilenden soň, muny atýar. Ol saçma tüfeňler bilen. We soň bir gorkujygyndan şu ýerden gaçyp gidip dämi Moskwa gaçyp gitýär. O ýerdenem ýene şol indi özüni Nyýazowyň garşysyna görkezip, olam ýaňky daşary ýurda çykmana mümkinçilik gazanýar. Indi görüň ýaňky doganymyz aýdyşy ýanak näme üçin bular birden gelip ýaňky bir türkmensähraly doktor diýejiä garşy çykdylar. Bular näme üçin birden gelip beýle başga oppozision liderlerine garşy çykdylar? Bular ki öň bir ne sesleri bardy ne falan hemişeden şol öz ýalanlarynyň içinde özleri bogulup ýaşap ýören adamlar Gelip bu hereketlere girdiler. Indi bular bir teknokrat adam. Bular öň wezir bolan, gelip dämi weziriň mawini bolan, orunbasary bolan, bütin şu ýerdäki Nyýazowyň wagtyndaky ogurlyklaryň, gümürlikleriň köpüsine şerik adamlar we özüňizem bilýäňiz, Ýani bularyň barysy ýani soýuz wagtynda gelip her bir döwlet işgäri esasanam döwletiň ministrleri birinji derejede döwlet diýemizde şol KGB we şoň ýanada howsuzlyk ministrligi gulluk etmeli. Bu bir kanun. Hemme kişi ony bilýär, ony gaýtalap aýtmagam gerek däl.